Salam, Türkmen Portal web saytymyzyň mehriban tomaşaçylary. Bugun paýtagtymyzyň Gödel Kunjoguna ýerleşen Gulzaman toý mekanyna Günnägöriň görnükli akyllary we Nusraw şahyry Magtymul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy münasibetli Pähim Paýhas ummany Magtymul Pragy ýylyna bank ulgamyna zähmet çekýän işgärleriň arasynda barymyzy şärik edýär. Ägir şöhrat şanyna Pähim Paýhas ummany Magtymul Pragy atly zihin bätleşe geçirilýär. Mehribanlar bilen Türkmen Portal web saytymyzyň agdy bir dörejilik toplary bilen Türkmenistanyň bank ulgamyna zähmet çekýän işgärleriň hünär taýdan taýýarlyklaryny şeýle de akyl başarnyklaryny ýokarlandyrmak, şeýle hem zihinlileri öňe çykarmak maksady bilen geçirilýän bu zihin bätleşigine bolup bir näçe söhbetli görnüşler size ýetirýär. Türkmen Portal web saytymyzdan daşlaşmaň, biz bilen galyň. Mehribanlar, biz söhbetleşlik arkaly dowam edýär. Salam, ilki bilen özüňiz bilen tanıştyrsaňyz, soňra da şu zihin bätleşigine geçişi dogrusyna Türkmen Portal web saytymyzyň tamaşaçylaryny bir tanıştyraýsaňyz. Türkmenistan Döwlet Taşary Iqtisady İş Bankynyň hasaplaşyk amallary müdirliginiň esasy nämenim Baýwa Maýsa. Günnägöriň beýik akyllary hem de Nusraw şahyrymyz Magtymul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy münasibetli Pähim Paýhas ummany Magtymul Pragy ýylyna Türkmenistan bank ulgamynyň işgärleriň arasynda geçirilýän zihin bätleşigine gatnaşýar. Bugün hem bolsa Başbankymyzyň hem de welaýetlerden saýlanan zihinli işgärleriň arasynda bätleşik geçirilýär. Men hem şo bätleşige gatnaşýan zihin bätleşigine bank ulgamynyň işgärleriň arasyndaky geçirilýän zihin bätleşigine gatnaşmak Baý maňa da nesip etdi. Ähli kärdeşleme üstünlük arzu etýän şu pursatdan peýdalanyp bir de şular ýaly mümkinçiligi döredip berýän hormatly arkadagymyzy, arkadagly gahrman serdarymyzy sag bolsun aýdýan. Goý olaryň jany sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, hemişe işleri rowaj alsyn. Sag bolun Maýsa, beren ajaýyp gurrunlygyňyz üçin bizem bu zihin bätleşigine size üstünlükle ýaran bolmagyny arzu edýäs. Sag bolun. Salam, ilki bilen gadanan ýeşiňiz bilen gutlaýar. Şu zihin bätleşigine bank ulgamyna zähmet çekýän öz kärdeşleriňiz bilen zihin başarnyňyzy barlak gördüňiz. Şu bätleşik sizde nähil täsir galdyrdy? Şu barasynda biziň web saytymyzyň tamaşaçylaryna bir gurrunlar aýtaňyz. Men Halkbank Paýdarlar Täjirçilik Bankynyň Agbuğday şahançasynyň baş buhalteryň ornunasary Magtymowa Aýjahan. Bugün Magtymul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bagyşlanyp Pähim Paýhas ummany Magtymul Pragy ýylyna barymyzy şägird edýär. Ägir şöhrat şanyna Pähim Paýhas ummany Magtymul Pragy şygary bilen zihin bätleşigi geçirilýär. Ähli bank ulgamynyň işgärleriň arasynda bätleşik ören, çekilişikli, gyzykly, täsir galdyrjy boldy. Bätleşikde bize de welaýet takdyryna ikinji orna eýelemek nesip etdi. Şular ýaly mümkinçilikler döreden üçin gahrman arkadagly gahrman serdarymyza tüýsürekden sag bolsun aýdýas, goýolaryň janlary sag bolsun, işlerine uly üstünlikler hemralar bolsun. Sag bolun, bizem işleriňizde elmi dam üstünlikler ýaran bolmagyny arzu edýär.